Lebap vilayatynyň polisiýa bölüminiň işgärleri Türkmenabad şäheriniň orta mekdepleriniň bir näçesine aýlanyp, ýokary synp okuwçylaryň mobil telefonlaryny barladylar. Bu barlyklar şäheriň polisiýa bölüminiň işgärleri tarapyndan 18 fevralda geçirildi. Sınıf otoglaryna duýdansyz giren bu işgärler ýokary sınıf okuwçylarynyň mobil telefonlaryny ellerinden alyp, olaryň galereýa bölümindäki suratlary barladylar. Dip Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy 20 fevralda aýtdy. Bilim işgärleriniň, enatalaryň we okuwçylaryň bir näçesiniň anonimlik şertinde tasdiklamagyna görä, polisiýa işgärleri mobil telefonlarda okuwçylaryň kalyan, ýagny suw çilimini çekip düşen suratlaryny gözlediler. Ýokary sınıf okuwçylaryň ençemesi 14 fevralda şäheriň kafeleriniň birinde üýşüp kalyan çekipdirler. Olar kalyan çekip duran pursatlaryny surata düşürüp, onu sosial ulgamlarda paýlaşypdyrlar. Polisiýa işgärleri kalyanly surata düşen şol okuwçylaryň mobil telefonlaryny ellerinden aldylar diýip Türkmenabadly bilim işgäri aýtdy. Barlyklardan soňra okuwçylar we olaryň enatalary polisiýa bölümine çağıryldy. Okuwçylar kalyany haýsy kafede çekendigi barada soraw jogap edildi we olardan bu barada düşündürüş alyndy. Okuwçylaryň ýaşy 18-de ýetmeýändigi üçin olaryň ene atalaryna diňe pul jerimesi töledildi. Ýöne polisiýa işgärleriniň kafenin administrasiýa işgärlerine nähil çäre göründigini anyklap bolmady. Olaryň soňky ykbaly belli däl. Dip habarçy bellidi. Adatlyk bu ýagdaýlar barada Türkmenabadyň polisiýa müdirliginden goşmaça maglumat ýa kommentari almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 21 fevralda telefon arkaly eden synanşyklary oňy netije bermedi. 2010-2020 ýyllar aralygynda ýurtda çilimiň ornuny belli bir derejede kalyan çekmek däbi tutdy. Şol döwürde temäkiniň gündogor medeniýetine mahsus bu görnüşiniň ýaşlaryň arasynda meşhurlygy artdy. Ýöne soňky 5 ýyla goly wagt bäri türkmen häkimetleri bu däwiň öňüni almak boýunça çärelerini güýçlendirdiler. Habarçymyzyň maglumatyna görä Türkmenistanda köpçülik ýerlerinde, şol sanda kafelerde, restoranlarda, barlarda, hatda öz ýaşaýan öýüňde kalyan çekmek döwlet tarapyndan gadagyn edilýär. Şeýle-de häkimetler kalyan çiliminiň şiresini satýan raýatlary hem ýydarlaýarlar. Gadagynçylygy bozan raýatlary we telekeçilere ýüzlerçe, käte müňlerçe manat möçberinde pul jerimesi salynýar. Emma gadagynçylygy we uly möçberdäki pul jerimesine garamazdan köp kafeleriň we restoranlaryň administrasiýasy özleriniň tanys bilişlerine kalyan çilimlerini hudurlaýarlar. Dip habarçy aýtdy. Lewapda häkimetleriň kalyany ulanýyşyna gözegçiligi güýçlendirmegi, ýurtda temäki we alkogol önümleriniň sowdasyna gözegçiligiň güýçlendirilmeginiň, şeýle-de temäki önümleriniň gümrük tölegleriniň möçberiniň soňky ýarym ýylda 2 gezek artdyrylmagynyň ideýanyna gabat geldi. Türkmenistan 2025-nji ýyla çenli ýurdu temäkiden azat etmek ugrunda taalla edýändigini aýdýar.